Selamun aleyküm. Hemmeňize akşamyňyz haýyrly bolsun. Allah'tan zanyňyz sag bolsun. Ojaňyz abat bolsun. Ýurdumyzdan paragat bolsun. Daýja. Tuğlamy ışıkdiyen telefilme halk köpçüligi gow kabul etdi gaty begenýän gow kommentariýalar ýazan dostlarymyza müňde bir şükür. Allah halkasyň janyna sag bolsun. Hemmeňiziň edilýän zatlary halkymyz üçin, watanymyz üçin, mehribanlar hemmeňiz üçin edilýär. Halk görmek üçin edilýär. Inni nesip bolsa ýeni bir täzelige başlajak. Onu şu gözek dogul özüm ýazyp atýarym ýene başladym. Nesip bolsa ýöne haýsy artist isleýän bolsaň, haýsy aktyorlar isleýän bolsaň, haýsy aýdymçylary isleýän bolsaň ýazym. Şol aktyorlarym nesip bolsa çağırjak. Zanyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Allah'tan syýlamaňyza, hormatyňyza taňry ýerkatyn rejaba aýyna hemmeňize gowy ýaşy dilekler Allah'tan. Zanyňyz sag bolsun.